Daşowuz vilayatynyň ýaşaýjylardan şu ýylyň hasabyna entek ýerine ýetirilmedik kommunal hyzmatlar üçin tölegler toplanyp başlandy. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylarynyň berýän maglumatyna görä, şu aýyň başyndan bäri vilayatyň gaz, ýangyn howpsuzlygy, elektrik we agyz suwy edaralary gapyma-gapy aýlanyp 2018-nji ýyl üçin ediljek hyzmatlaryň töleglerini öňünden ýygnap başlapdyrlar. Yerli resmiler her hojalykdan gaz hyzmaty üçin 20 manat, agyz suw hyzmaty üçin 24 manat, elektrik hyzmaty üçin 30 manat meşwerine pul toplaýarlar. Bu tölegler ýaşaýjylaryň sarp eden gazy, suwy tog üçin däldi. Eýse ýokardagdalan edaralaryň şu ýylyň hasabyny hödürlejek hyzmatlar üçin alynýar. Ýatlasak, türkmen häkimetleri geçen ýylyň 1-nji noýabryndan başlap ilatyň hal ýagdaýynyň gowlanynyny öňe sürüp 25 ýyla bolan wagt bäri mut berilip gelinen gazy, suwy, togy töleglik hasaby geçiripdi. Hökümet degişli ölçeýjileri goýmadyk raýatlara garşy gerekli dokumentlerini bermezlik ýa-da dyn çalşy goýurmazlyk ýaly çäreler hem ýoly goýdy. İşsizlikden ýaňa çörek pulumuz alada. Bu talap edilýän tölegleri tölemäge pul nireden bolsun? Seniň ýagdaýyňa ýa nalyşyňa garaýan ýok. Töleg edip bilmeseň 100 manatdan 420 manata çenli jerime ýazyp gidýärler. Onu hem wagtynda töläp bilmeseň, seni suwda çekip prosent bilen töledýärler diýip atlandyrylmalygyny soran Daşowuzly bir raýat Azatlyk radiosynyň yerli habarçysyna gurrun berdi. Ol tölegi we jerimeni nagyt görnüşde töläp bilmedikleriň suwdyň karary bilen öý goşularynyň mejbur döwletiň haýryna geçirilýändigini, ýagny konfiskasiýa edilýändigini hem belläp geçdi. Goňşymyzyň biri kakymyň öýü şeýerde bir salym garaşyň pul getireýin diýip gitse, oňa eýýäm jerime ýazyp gidipdirler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan Daşowuzly sözüne goşdy. Şol bir wagtda adatça her ýylyň aýagyna tölenýän kommunal hyzmatlaryň häzirki pursat näme sebäpden ýygnalyp başlananlygy barada ilaty hiç hili düşündürüş berilmeýşi ýaly bu barada degişli görkezme ýa-da buyruk hem görkezilmeýär. Tölegleri ýygnamaga ýebirilen edari işgärleriniň aýtmagyna görä, olara diňe dilden görkezme berilipdir. Bu barada vilayet derejesindäki ýolbaşçylar dil üstü bilen görkezme berdiler. Hiç kimiň hal ýagdaýyna seretmäň. Han konkretjek bolsalar, göni jerime ýazyň diýip tapşyrdylar. Biz diňe ýumuşaglany, biziň özümizem bular töläýmeli diýip anonim galmak şerti bilen yerli kommunal edarasynyň işgärleriniň biri Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Şol bir wagtda ýokardaky maglumatlar dogrusyna Daşowuzyň degişli edaralary we ýolbaşçylary resmi derejede nähilidir bir maglumat bermekden ýüze gurdular. Gal berse de bu ýagdaýlar Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolaly bäri iň agyr ykdysady krizisi we pul ýetmezçiligini başdan geçirýän döwre gawat gelýär. Muňa garamazdan Türkmen hökümeti 100 millionlarça dollarlyk şol sanyny mehmanhanalaryň konferensiýa zallarynyň gurulşyny alyp barýar.